Pygamberimiz aýdypdyr, Kale sallallahu aleýhi we sellem, Er-rahim şujnetun miner-rahman, femen wasalaha wasalahullahu taala, we men kata'aha kata'ahullahu taala. Eý musulmanlar Resulullah aýtýar şuny. Seleýe näme diýdi? Rahim. Re-he-me. Rahim ýagny Rahmandan gelýär diýipdir pygamberimiz. Rahim, sileýe Rahim, Re-he-me, hem hanabady Rahman. Rahmandan gelýär diýipdir. Ýagny her kim sileýe Rahim etse, dogany bilen heý salamlaşjak bolsa, ýagny Hudaýyň gapysyndan, rahmatyndan şo heý ýapyşjak bolup dur diýdi. Heý şoň üstüne bereket dökülip dur-da. Om o doganly heý kepleşjekkäden gaçjak-da, ýagny Rahmandan gaçdy. O dogandan gaçanak-a, Hudaýdan gaçyp barýar şol adam. Hudaýyň rahmatyndan gaçyp barýar. Hudaýyň nurundan, jennetinden, behişdinden, rahmatyndan gaçyp barýar şol adam. Entek bahana bilen kepleşjekkäden-de bir toparlary şo Hudaýyň rahmatyndan gaçyp barýar. Pygamberimiz aýtypdyr şuny. Ho men doganymyň öýüne barjak mydam günä bar öýünde näme etmeli? Mydam mahbarasyny gygyrdyp dur ýa mydam gözläp otyr. Munda sileý rahm näme etmeli? Munda-da barmaly öýüne sileý rahm etip durmaly habardar bolmaly ara kesmeli däl. Ýöne şu baraňda günä bar bolsa Hä, munyň barmy seň diýip çykyp gaýtmaly. Şo zadyna narahatlygyňy belli etmeli. Ony çykyp gaýtmaly. Ýa baraňda şol mahbarasy, ýa haram zady, filmi ýokmuşdyk, oturypsyň on bäş, 20 daga ony işletýä, ýakýa, sen turup gaýtmaly bolýaň. Indi şirket etmeli-dä bolýa günäge. Başardyňdan-da nesihat etmeli. Doga-da etmeli, dogaňyza-da goşuň, Hudaýa dogan-garyndaşlarymyz-da seň rahmatyňa düşsün diýip. Araňyz ýok-da bolsa, beja araňyz ýok-da bolsa, bir topar ýerde şerigatyň gürrüňi bar, ulamalara maslahatlaşyň ony. Men bu taýda ony açyklajak däl, aýtjak däl gürrüňini. Emme dogan-garyndaş dogaňyza goşuň. Sileý-rahmyň bir manasynyň biri. Beja diýýänim bir namysyň üstüne, bir zadyň üstündäki gürrüň-ha. Ondan başga ýok. Ony ulamalara maslahatlaşyň. Be her hal, Indi sile rahimde dogaň içinde. Et. Hudaýa towfyk ber. Hudaýa rahmatyňa sal. Hudaýa musulman bolup dünýeden geçeýli. Şo dogan garyndaş günäkär bolsa-ha. Emme ýakasy belli fasyk bolsa näme? A sen bararlyk däl. Öýüne girseň hemme kişi, Heý, bize muň öýüne girdimi diýiljek şo dogan garyndaşyň. Ýakasy belli bir haram iýen ýa haram bir gürrüňler kän. Oňa ulamalar aýdýar. Kale Ibnu Hajar fi Fethil Bari, Fe in kanu fujjaran fe mukata'atuhum fillah hiye silatuhum bi şerti bezlil juhdi fi wa'zihim summa i'lamuhum enne zalike bi sebebi tehallufihim anil hak we bid duai lehum. Keza fi Fethil Bari li Ibni Hajar el Askalani. Eger ýakasy belli fasyk bolsa, fajyr bolsa, arany kes barma diýýär öýüne. Şo barmasaň sogap iş etdigiňde. Ýöne daşarda görseň, şo haram zatlaň bolansoň men barýan nädirin-ä doganjygym janym men barjakdyryn-ha diýip onda aýt diýipdir. Çekinme, haka mert bol, hakyň özüniň bir haýbaty bardyr. Basylma, gorkma. Hak ýagny arkaň Allahdyr. Haky aýtmaga hiç çekinmäň. Haky aýdyp ugraňda sen ulalarsyň, tarap kiçeler. Sen dag bolarsyň, o çägeden-de kiçeler. Hakyň haýbaty bardyr. O hem tarap ýa kabul eder, ýa basylyp başyna, Aý, bir zat, aý, meň kelläme gelmeýär, aý, ahun sorama diýip gaçyp gider. Nirä gitjegini bilmez. Bes, bir wagt beter günäkär, ýakasy belli bolsa şejere, ýok, özi bir gowja adam, kän namaza baryp dur, ýa bir zat edip dur, gowy işler edip otyr, emma haramy-da bar. Oň jogaby-da ýaňky ýokarky beren gürrüňimiz ki, baryp durmaly, günä iş edende çykyp gaýtmaly. Emma ýene bir uly milletiň soragy. Men barsam, yza ezýeti beter kän, götererlik däl. Muny göreýli, Pygambarymyzdan soralypdyr we Resulullah näme jogap beripdir. Sahyh hadys Muslim rowaýat etýär. Inne rajulan kale ýa Resulallah, inne li karabeten asiluhum we ýaktauni, uhsinu ileýhim we ýusiune ileýýe, ahlumu anhum we ýejhelune aleýýe. Ýa Resulallah, dogan-garyndaşym bar diýipdir. Heý, men ýagşylyk etýän, bular maňa ýamanlyk etýär diýipdir. Kän adamyň aýtýan kep. Heý, men bulara günälerini geçýän, aýdan keplerini, aý, ýok bolsun etýän, bular-da heý halkyň ýanynda meni ýamanlaýarlar diýipdir. Gören oturyşyklarynda, toýda-ýasda meni ýamanlaýarlar. A sen maňa her ýaňa barsam meň gürrüňim bar şulaň dilinden. Men-de şulaň günälerini geçýän, hiç ýerde ýamanlama we şulara gowulyk etýän diýipdir pygambarymyza bir sahabalaň biri. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Lein kunte kema kulte, fekeennema tusiffuhumul melle, we la ýezalu ma'ake minallahi teala zahirun aleýhim ma dumte ala zalik. Rawahu Muslim. Onda sen şu aýtyşyň ýanak bolsaň diýipdir, ýagny kyn zat-da o jüre bolmak. Iki zat bar diýipdir. Bir-ä, olar saňa telekelik etýär, sen gowulyk etýäň. Sen olara ýamanlaňak, olar seni mydam ýamanlap ber. Şolaň içinde mydam ýanyp duran köz bar ýanak, kömür bar ýanak, kül bar ýanak, içi şolaň mydam ýanygyldyr diýipdir. Gor bar ýanakdyr içinde diýipdir. Sen rahatdyrsyň diýipdir. Emma olaň mydam içi ýanygyldyr. Äsapdyr şol adamda diýipdir. Il-günüň gözläp görüň şeýledir-ä. Şol adamda mydam äsapdyr. Mydam gyjyrdak kesip ýörendir-le diýipdir. Ikilenjisi, eger sen şeýle bolsaň, ýadyňdan çykarma diýipdir, Hudaýtagala mydam seň üstüňe kömek ýagdyryp durar diýipdir. Mydam üstüňe kömek bardyr diýipdir. Şu gowulygy bolandan soňramda ýene tähammül edip bilmeseň yzaly kesini, säbriň ýok, güýjüň ýok, hatda gal, sen mert bol, daşarda görseň Salamu aleýkum bolsun. We adna silah Essalamu aleýhim we adamu hijrihim. Iň sileýi rahmyň bäri başy salam aleýk bolup dursun. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Allah kuwwat. Ertiň haýyrly. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Hudaý imandan aýyrmasyn. Salam aleýk bäri baş bolup dur. Bir gat yza berip etiňi iýip duran bolsa. Bu külli emma kesilmesin, ki ýaňky gürrüňmi, arany kesseň Hudaýyň rahmatyndan kesilamaýdyň. Emma sen heý ýabşyrjak bolsaň, sen şu doganyň yzynda, agaň yzynda, daýyň yzynda gezipbäňde heý şuny dogrulajak bol. Ýagny sen behişdiň yzynda gezipbäň. We Hudaý seni rahmatyna saldygy şol. Pygambarymyz jogap berdi.